Türkmenistanyň mejbur insan zähmetinden peýdalanyp girişlen pawta möhüminiň fonuny ýurdun günbatar sebitlerini häkimetler gowuçy meýdanlaryndan ýitirim bolýan körekleriň açylmadyk gowuçy godalarynyň ýygyny çalýar. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 13 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Balkan welaýatyny häkimetleriň körekleri ýesewan işleriniň güýçlenmegi sebit ýol başlarynyň ýaňy ýakyna gowuçy meýdanlaryna sapar edip ekin meýdanlarynyň golaýyny ganar gaplaryň içinde uly möçberlerde açylmadyk gowuçy godalaryny tapmagynyň ýygyny gabat gelýär. Geçen hepdeniň anyny güni 8 sentýabrda welaýat häkiminiň orunmasary we Gyzlarbat etrawynyň häkimi Azady Geňeşligini, Goşdaýhan birleşigini hem de Zaw obasyna ýerleşýän gowuçy meýdanlaryna duýdansyz sapar edipdirler. Saparyň dowamyny häkimlik resmileri bir telekeçiniň gowuçy meýdanynyň golaýyny ganar gaplarda saklanýan ýarym tonu töweregi açylmadyk gowuçy godalarynyň üstünden barypdyrlar. Welaýat häkiminiň haýsy orunmasarynyň ýaňy ýakyna Gyzlarbatyň gowuçy meýdanlaryna sapar edenligi aýdyň näl. Ýöne etrapy şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri Şöhrat Anamradow ýol başlyk edýär. Gowuçy sürüp ýetişdirýän kärençi daýhanlar we beýleki ýer eýeleri, şol sany daýhan hojalyklary we telekeçiler açylmadyk köreklerden mali hökmüne peýdalanýan ekeni. Ýöne türkmen hökümet her ýylyň ýygym möhüminiň 580 000 hektar meýdany eklen pagtanyň ýeki hanasyny hem isrip etmezlik siýasatyny alyp barýar. We tomtuň ahyrky günlerinden başlap tägyş aýlaryna çenli kärençi daýhanlary, meýletin ýygymçylary, galyp berse-de döwlet ýedara karhanalarynyň işgärlerini ýygym işlerine çekýärler. Sebit ýol başlarynyň ganar gaplarda tapylan gowuçy godalarynyň üstüne açmagynyň ýygyny ýerli polisiýa bölümleriniň işgärleri hem de Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edarasynyň ofitserleri gowuçy ösdürip ýetişdirýän kärençi daýhanlary we telekeçileri gözegçilik astyna alypdyrlar. Habarçymyzyň öwrünen maglumatlaryna görä uly möçberlerde körek ogurlamakda guman edilýän ýerli telekeçiniň 14 hektarlyk pagty we buğday meýdanlary elinden alınıpdyr. Galyp berse-de ýerli kanun goraýjy edaralaryň geçiren barlyklarynyň netijesini telekeçiniň garajyndan ýene-de 3 tonu töwerek açylmadyk gowuçy godalarynyň ele salynanyny habar berilýär. 40 hektara golaý gowuçy we buğday meýdanlaryna ýetçilik ynanlan telekeçi 100 000 manat möçberini jerime tölemek bilen ýüzbeýiz bolýar. Azatlyk radiosyna telekeçiniň ad familiýasy bar, ýöne redaksiýa onuň şahsy maglumatlaryny agdamakdan saklanýar. Redaksiýa ýönkölýän aýyplamalaryň boýunça telekeçiniň özünden tesbir alyp bilmedi. Galyp berse-de Azatlyk radiosy Gyzlarbat etrawyny uly möçberlerde açylmadyk gowuçy godalarynyň ele salynmagy boýunça etrap häkimliginden hem de ýerli kanun goraýjy edaralardan kommentariýa alyp bilmedi. Bu wakanyň ýan ýerli häkimetleri gowuçy ösdürip ýetişdirýän başga hojalyklaryň maliýet haklaryny we garajlaryny barlyk işlerini geçiripdirler. Polisiýa we mahkama ofitserleri barlyklarda video kameralary bilen hojalyklaryň maliýet haklaryny we garajlaryny ýadyk edipdirler. Efirde ady howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli Recep Taýmaz diýilip tutulýan Balkanly bir oba hojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda häkimetleriň güýçlendirýän barlyklaryny esasan pagta hasylynyň pes bolmagy bilen baglanşdyrdy. Şu ýyl gowuçanyň hasylynyň pes bolmagy derarly häkimlik näme etjegini bilenok. Welaýat häkim we orunmasarlary ýerli-ýerine obalary sapar edýär. Etrap häkimi tas her gün ýaly obalary aýlanýar. Daýhanlar ekrançylyk suwlaryny, mineral dökünlere we owa hojalyk tehnikalaryny mätäç galanyny gowuça ýygyk işleri dowam edýän pursatlaryny häkimlik resmiýetlerini görmäge zar boldyk. Hasyl taýýar bolanyny depemizden aýrylanok. Diýip oba hojalyk hünärmeni aýtdy. Türkmenistanyň nobatdaky pagta ýygym möhümine resmi taýdan 9 sentýabrda girişildi. Ýöne ýurdun dürli sebitlerini häkimetler ýam awgustyň soňky hepdelerini pagta ýygymyna badyrga berdiler. Insan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň hökümetiniň pagta önümçiligini mejbur zähmetden peýdalanmakda ýergideli tanqid edýärler. Türkmen medeniýeti pagtanyň ýygym işlerini esasan kombaynlardan peýdalanýanyny öňe sürýär.